Hormatly prezidentimizin amala aşyrayan daşary siýasaty netijesinde dünýäň bir näçe döwletleri bilen siýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklar ýola goýulýar. Şol sanyna goňşy Iran Islam Respublikasy bilenem hoş niýetli, dost, doganlyk gatnaşyklary barhap utolanýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwründe Mar şäherine Türkmenistanyň we Iran Islam Respublikasynyň amaly hasam we mozaika sunugaty boýunça bilelikdäki tergetiniň dawraly ýagdaýda açylmagym muň aýdyň suwutnamasydyr. İki ýurdun amaly hasam we mozaika sunugaty boýunça bilelikdäki tergetiniň açylyş dawrasyny Iran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň hemde Mar welaýaty boýunça baş konsullugynyň Yurdumyzyň şekillendiriş sunugaty muzeýiniň wekilleri, Iran Islam Respublikasynyň gelen döredjilik toparlary hemde yurdumyzyň medeniýet we sunugat işgärleri gatnaşdylar. Fergäge gatnaşyjylar türkmen halkynyň gadymdan gelýän asly däpleri bolan mehmansewerlik däpleri bilen garşylandy. Fergin açylış dawrasyna çykyş edenler amaly hasam we mozaika sunugatynyň sergetiniň açylış dawrasy münasibetli gutluklar aýdyp, iki ýurdun döwlet başçylarynyň däp bolup gelýän goňşuçylyk we dost doganlyk hemde medeni gatnaşyklary ösdürmekde uly işleri amala aşyrýanlyklaryny ňytadylar. Bu sergi iki ýurdun medeni gatnaşyklarynda uly orun tutýan amal hasam we mozaika sunugatynyň gadymdan gelýän medeni gymmatlyklaryň bir hasaplanýar diýip bellädiler. Şuňaly ýokary derejedäki meden çäreleri geçirmäge uly ýardam berýän hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Fergiň açylış dawrasynda iki ýurdun medeniýet we sunugat ustatlary aýdymsal toparlary çykyş edip özleriniň aýdymsal älemindäki ustatlyklaryny görkezdiler. Soňra dawra gatnaşanlar Mar welaýatynyň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine guralan iki ýurdun amaly hasam we mozaika sunugatynyň ustatlarynyň çeperçilik bilen ýerine ýetiren işlerine aýlanyp gördüler. Döredjilik toparlarynyň eserlerinde tebigat gözellikleri, ýaşaýşa, durmuşa bolan söýgü, paragatçylyk, asman azudalygy, hoş niýetli dost doganlyk gatnaşyklary ýaly meseleler öz beýany tapýar. Dostlukly Iran döwletiniň wekilleri biziň milli gymmatlyklarymy bolan şaýseplerimize, hali önümlerimize, nakkaşylyk sunugatymyza, şeýlede sergidäki taryhy gymmatlyklarymy uly gyzyklanma bildirdiler. İki ýurdun amal hasam we mozaika sunugatynyň ustatlarynyň döredjilik zehinlerinden dören eserler sergini tinlanlarda uly täsir galdyrdy. Bu döredjilik sergisi türkmen Iran dostlukly hemde ysnaşykly gatnaşyklaryň medeni wagtda hasam ösdürilýändigini aýdyňlygy bilen görkezdi. Soňra welaýatyň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine ýurdumyzyň we Iran Islam Respublikasynyň mozaika sunugatynyň hünärmenleriniň ustatlyk tapaklary geçirildi. Bu sapaň dowamında goňşy ýurdun hünärmenleri mozaika sunugatynyň döreýişi, ösüşi we ony hasam kämilleşdirmekde alınıp barylýan işler barada gurrun berdiler. Bu sunugatyň çeperçilik ähmiýeti we mozaika sunugaty bilen bagly gazanylan iş tejribeleri barada pikirleşler hemde olary ýatamaklygyň inçe tilsimlerini görkezdiler. Döredjilik toparlarynyň el hünärlerinden ajaýyp mozaika sunugatynyň täsin eserleri döredi. Şeýlede mehmanlar bu sunugaty ösdürmäge biziň ýurdumyzda da aýratyn uly ünsürlýändigini ňytadylar. Günüň ikinji ýarymynda Marin Kimina adynaky döwlet drama teatryna Türkmenistanyň we Iran Islam Respublikasynyň aýdymsal toparlarynyň bilelikdäki çykyşlary boldy. Bu ýerde iki ýurdun medeniýet we sunugat ustatlarynyň ýerine ýetirmeklerindäki täsirli çykyşlar dost doganlyk mukamlary bolup, köňülleri we ýürekleri hasam ýakynlaşdyrdy. Medeniýet we sunugat ustatlarynyň bagşsadanylaryň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurtlaryň arasyndaky hoş niýetli gatnaşyklaryny ösdürmekde alyp barýan rowaji işlerini, baky tarap watanymyzy, dost doganlygy, türkmen sähratyny wasp edip ýerine ýetiren aýdymlary tomoşaçylarda uly täsir galdyrdy. Iran Islam Respublikasynyň sadanylar toparynyň we ustat aýdymçylarynyň ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymsallarym köňülleri joşdurup, aýdymsal muşdoklary tarapyndan şowhunly garşylandy. Bu medeni çykyşlary Türkmenistan döwletimiz bilen Iran Islam Respublikasynyň arasyndaky köp asyrlar bäri dowam edip gelýän hoş niýetli, dost doganlyk gatnaşyklarynyň täze derejelere ýetirilýändiginiň aýdyň suwutnamasyna öwrüldi. İki ýurdun amal hasam we mozaika sunugaty boýunça bilelikdäki sergetine we iki ýurdun aýdymsal toparlarynyň çykyşlaryna gatnaşyjylar şular ýaly ýokary derejedäki meden çärany geçirmäge uly mümkinçilikleri döreden türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.